Sag bol Miraly agam halypama sen ilki maňa talçok berip yzymdan siz bir mahallar ilki ilkiler Miraly agam öýünde Gruppasy bilen repetisiýa edýän döwri men äpişgesinden jyklaýardym, eýdýärdim, beýdýärdim, garaz, soňabakan ornaşýardym. Sag bol agam, süýräniňe, tal çöp bereniňe. Eýläk-beýläk toýlara äkidýärdi. Bile yzyndan süýräp şeýdip, sag bol agam. Uly taňryýalkasyn aýdýan. Melikjan, Miraly agamyň gapysynda elmydama Toý bolup dursun, şo toýda-da gullugynda bolup durmalyň. Ýöne şu zady, sag bol, halypa agam. Senem atam neressäň indi şägirdi bolýa-da Miraly. Ýöne atam şu zady maňa dakjakdy. Ýöne sag bol agam, yzyny sen göterip dakdyň. Sag bol agam, taňryýalkasyn. Elmydama-da gapyňda Toý bolsun. Gözi bitmedinden gözi çyksyn. Ine şu ýerine ýetirilen aýdymyň köp sanly Miraly agamyň ähli döwletli maşgala agzalaryň ähli wekilleri, toýda hyzmat eden köp sanly dogan-garşylar, agalar, iniler, dost-ýarlar ähli Köşüň ýigitleri, Köşüň oglanlary.